Salam, berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynyşy döwrüne, gahrman arkadagly gahrman serdarmyzyň parasatly ýol başçylygyna zähmet çekýän mehriban watandaşlar. Siziň asly halal ojaklaryňyzda agdyberligiň, asudalygyň, çağa gül kisesleriniň ýanglanyp durmagyny arzulap, kämilligiň mektebatly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna başlaýarys. Elbetde adam durmuşynda söz bilen aýdyp bolmajak bir näçe duýgular bar. Şol duýgular diňe sadyň dili boýunça beýan edilýär. Şeýle sadyň dili bilen beýan edýän ustatlar bolsa kompozitorlardyr. Sad insan kalbyna rahatlyk berýär. Her bir dinleýiji ýüregi bilen ýürekdeş keňe duşanna oňa maýyl bolup bir pursatlyk dünýäni unudýar. Özüni beňi edýän ol owazlary kompozitorlar döredýärler. Şeýle ustad kompozitorlaryň biri kim? Maýyklýa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýörüýte saatçylyk mektep internadynyň ýokary derejeli mugallimi, Türkmenistanyň halk artisti. Watana bolan söýgüsi üçin medalynyň eýesi Mehmet Sapar Toýlaýewdir. Halifa bilen taýarlan söhbetleşigimizde onuň ýüreginden çykýan joşguny sözler hem döredýän sazlary ýaly köňüllü, mylaýymlygy baş edýär. Mehmet Sapar Toýlaýew Maktumul Pragynyň hemde şary awsalyň goşgularyny, romanslar toplumy, Türkmenistanyň gahrymany Gödel Şagulyewanyň goşgusyny ýaşa, mehriban Arkadağ atly hor we orkestr üçin eserini, Italmaz Nuriýewiň, Atamrat Atabaýewiň sözlerini, bir näçe aýdymdyr romanslary, Hakamrat Rejepowyň Arkadağ atly goşgusyny hor we simfonika orkestr üçin kantantyny döretdi. Kirişli saz gurallary üçin kantanta, üflenip çalynýan saz gurallary üçin 5 bölümli kvinteti, fortepiano üçin pyesalary, variasiýalary, dürli saz gurallary üçin sonatalary we konsertlary, şeýle de çağalar hor üçin häzirki zaman aýdymlar döretdi. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadağymyzyň Parahatçylyk sazy, dostlyk, doganlyk sazy kitabyna ajaýyp sazyň syry megerem onuň insan pikiriniň köp öwüşgünligini özünde jemläp bilýändiginedir diýip bellemegi mugallim Mehmet Sapar Toýlaýewiň döredijliginiň öňe gitmegine has hem uly goşandyny goşýar. Halipa talipler sizi kämilligiň mektebatly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna hoş gördük. Elbetde gepleşigimiziň adyndan belli bolşýalar ýurdumyzda durly pudoklar boýunça zähmet çekýän halipalar, şol sanyna şol ugurlar boýunça gyzyklanýan talipleri, şagirtleri biz gepleşigimizde mehmançylyga çagyrýarys. Elbetde kämilligiň mektebi bugünkü gahrman Arkadağly gahrman serdarmyzyň ýol başçylygyny ýokary derejelerde arşa göterilýär. Bugünkü ýurdumyzyň durly ugurlar boýunça, durly pudoklar boýunça bir näçe halipalar şagirtleri öz ýollaryny urukturmak maksady bilen zähmet çekýärler. Halipaçylyk ýoly, halipaçylyk sungaty barada söhbetleşigimiziň başyny bir başlaýsak. Türkmenne şöhratly taryhynyň bütün dowabyna halipa diýen adama aty uly sarpa goýulypdyr. Bizim ata-babalarymyzda halipa aty uly sarpa goýupdyrlar. Diňe bir öz käriniň usady bolmany eýsem hemme taraplayın öz halkyna, öz ýurduny göreldili adam bolupdyr. Ata-babalarymyz. Şonuň üçin biziň sazlarymyzy dinlesen, şol halipalaryň döreden sazlary. Halipalar ajaýyp aýdymlary, sazlary bütün şöhratly taryhymyzyň dowamyna döredip bize miras koyupdurlar. Şol halipalaryň döreden aýdymlary, sazlary
halipa şägirt ýoly bilen biziň şugullarymyza gelip ýetipdir. Türkmen halkynyň aýdym sazda dürli bir ýollar bolupdyr. Inha ahal ýolu diýär, ýomut gökleň ýolu diýär, mara ýolu diýär, lewap ýollary bolupdyr aýdym sazlaryň. Şolary bir sin berseň, seretsem, bir-birine miňdemeýär. Inha ahal alyp görseň, dutaryň usatlary, dutary ezber bilen saýradyp bilýän ahal ýolu bar. Marada da hem bagçylyk hem dutarçylyk sunguty bar. Balkan ýoluny otayda aýdym saz, halk aýdym sazlaryna emem desallara ünsberýärler. Onuň görüldüli halipalaryň biri Türkmenistanyň halk bagçysy Nurberdi Gulup. Onuň şägirdleri Wara Aýjanow diýär. Ýegen Nurdy Nejew diýär. Sanasan bular gaty känna bolar, gaty köp. Ni Daşawuz vilayeti aýratyn bir bagçylyk ýolu bar. Hem pirmeçi, hem desançylyk ýoluny ýöredýän bagçylar. Görüldüli halipalary Nazarbaga, Bayar Bayram onuň şägirdleri, Mahmuly Garly, onuň şägirdleri İlaman Andaýew, Tüýli Otur, Akçul Muradowa, Täjgul Ataýewa, Ýagşygeldi Muşiýew. Olaryň şägirdleri bar. Halipa şägird ýoly bilen biziň sungatymyz barha ösüp pazarlap etýär. Türkmen sungaty baý sungat. Halipalar saz dörese, aýdym dörese, oňa özüniň zehinini, zähmetini, ihlasini, arzuny, maksadyny sindirip bilipdirler. Galdy arkaç aýna, Göktepe mukamy. Köp sazlar, mukamlar gatykýär. Özüniň taryhyny wasp edip, şu Göktepe mukamatly sazy döredip miras goýupdyrlar. Balkan welaýatynda da şu Nurberdi Gulup özüniň aýdyp bermegine görä çopon ýolu diýerler. Çopon ýoly. Esasen şu biwi diýip aýdymlaryna gaty şeýle bir üns beripdirler. Her welaýat öz boluşy bir hili bir baý sungaty döredip bilipdirler da. Şoň üçin Türkmen sungaty baý sungat. Şondan biziň ýaşlarymyz beş welaýatyň aýdymlaryny, sazlaryny höwes bilen aýdýarlar, höwes bilen çalýarlar. Ene biziň sungatymyzyň, halipaçylyk ýolumyzyň iň bir usatlyk derejesiniň biri. Şägird halipadan ozdurmasa kär ýeter diýär. 5 kelime söz aýdar boldy. Gör wagt näme diýär diýip bagşy destan başlarına Göroğlu'nun aýdym aýdyşyny, Ağa Ýunusyň aýdym aýdyşyny, Sapar Kösäň aýdym aýdyşyny, ata-babalarymyz öz diýjek zatlaryny aýdym bilen beýan edip bilipdirler. Ene şol däp desturlar bizde häzirem dowam edýär. Toy märekelerimizde hemişe de bagşy aýdym aýdýar, olara tirmesi diýilýär. Destan aýtsaňa destançy başym diýerler. Doğru velak geçýäňiz. Halipa elbetde gahrman arkadaly gahrman serdarymyz bugünkü günüm her bir çykyşlaryny halipa şägirdlik ýollaryň inçe sirleri, bagşyçylyk sunaty, desançylyk sunaty, şeýle hem saz sunaty boýunça uly işleri alyp barýarlar. Bugünkü günü türkmen halky dünýäň sahnalaryna uly bir ösüşlere, uly derejelere, şan şöhratlara eýe bolýarlar. Her bir halipanyň, her bir ustat kompozitor bolsun, ya bolmasa ussat muallim bolsun, şol bir hünäre, şol bir käre gelmek üçin dörejüjligini uly işleri amala aşyrýar. Ene siziň hem ýazylan eserlerde desançylyk ýoly bilen geleniniňiz barada aýdyň beýan edilýär. Gepleşigimiziň şu ýerine bolsa, şu dörejüjlik älemine gelmeňiz dogrusyna bir gurrun beraýsaňyz. Milli liderimiz, gahrman arkadağımız, bedewimize de, alıvaýmyza da, aýdym saz sungatymyza da, üçtepbiýimize de, hemme sungatymyzyň görnüşlerine şeýle bir uly sarpa goýdy. Onu kämilleşdirmäge
üstürmäge bize giň mümkinçilikleri öğretip berdi. Halipa şähertlik ýolunyň şan şöhratyny artdyryp kämilleşdirmämide mümkinçilikleri öğretip berdi. Men durmuşum, çağalygym öýümizde Magtumuly, Kemine, Ýagmyr Pirguly, Molla Nepes, Mätäji, Durdy Kılıç, Andalip, şolaryň hemme kitaplary bardy. Şu kitaplary okudum. Men goňşym ýagşy elde moşyp, Magtumuly garlygyň şägirdi. Şol maňa uly täsir etdi. 70-nji ýyllarda bir radio getirip berdi, agam alpinist ýa-da adyna. Şondan dinlärdim. Şeýdip ýagşy elde moşypyň, aýdym aşyny dinläp görüp men gaty aýdym sady bir hille maňa täsir etdi. Döwlet Guşa romanynda da var, milli liderimiz gahrman arkadagymyz. Arzu edin diýe. Maksady okully bolun diýe. Arzu etseň arzuňa ýetersiň. Maksat etseň maksadyna ýetersiň diýe. Şol atyçyn eken. Men hökmen sadyna boljak diýdim. Men halipam Türkmenistanyň halk artisti Ýagmyr Nurgeldi ansambldan okudýady. Onuň takyby ýanyny pesipdi. Ukda sadyna kompozitor şonu okudum. Sady ýazyp başladym. Ölüm hatypda okudum. Nurhal Mämmedow, Aşyr Kulyp, Çar Nurim, Aman Ağa çykyp, halipalar men moğolunlarym. Ihlasy murat diýilýär. Milli liderimiz gahrman arkadagymyzyň şu aýdyşýaly maksady okululuk, arzuwy etmeklik, arzu üçin görüşmek, şol seni bagty ýetirýär. Zihine birje götermi ýeterlik. Zihin. Galan 99 götermeni diňe zähmet bilen almaly. Zihini taplap bolýar, üstürüp bolýar. Kär halipa şägir, käriňi söýmek, şol dutaryň üstü bilen men şuwlarma ýetdim. Sağ olun halipa, elbette bugünkü günde ýaşlarymyzyň okamoklary, bilim almaklary we özleriniň hünärleriniň eýelleri bolmaklary üçin gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň ileri tutmagyna, ýola goýmagyna birnäçe işler geçirilýär. Ýaşlarymyzyň öňde barmaklary üçin, olaryň alyp barýan hünärleriniň eýelleri bolmak üçin bugünkü günde ýaş kompozitorlarymyzyň, sadanlarymyzyň has öz hünärlerini ýokary derejede artdyrmak üçin Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi şeýle hem Türkmenistanyň Magtumuly adyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan Magtumuly pragynyň döredijiligi we keşfi dünýä saz medeniýetine atly döredjilik bäsleşiginiň geçirilmegi hem ýaşlarymyzyň ýüreklerini sungaty bolan söýgüsini hassa artdyrmak maksady bilen amala aşyrylýar. Elbette bugünkü günde ýaşlar diňe bir döwletimiz boýunça da, eýsem dünýä boýunça da birnäçe ýarışlarda, birnäçe hünärler, ugurlar boýunça işlerde özlerini görkezdiler. Ine şuny hem bizde Aşgabat Maliýe Ykdysady Orta Hünär Mektebiň talipleri mihmançylykda halipa ine bularyň hem özleri şu kompozitorluk ugur boýunça, saz sungaty boýunça gyzyklandyrýan soraglary bar. Eger mümkin bolsa gepleşiňiziň şu ýerine şu talipleriň sizden sorajak sowallary bilen dowam edäýelim. Men Aşgabat Maliýe Ykdysady Orta Hünär Okuw Mektebiň 1-nji ýyl talibi Baýdur Dewanäzli. Men size şeýle soragma. Türkmen milli sazyny döwrap orkestra bilen uýunlaşdyranda ruhuny täzeden döwraplaşdyrmak üçin esasy näme üns bermeli? Wel muhatyň sapagyna baramda Hayfa welayat daşowuzdan idim. Magtumuly garlyp tanýanmy? Hok tanýan. Onuň şonu diýen zady dutardan gelýär. Nurhal Mämmedow dutaryň owazy tarip döwrüne ýazan fortepiano üçin piyesasy häzir biziň fortepiano sungatymyzda iň bir kämil eserleriň biri bolup kaldy. Şoň üçin ifade dutar dinlemeli. Saz ýazmak maňa aňsat düşeniň sebäbi men dutarçy. Dutardaky sazy halk keňlerini simfonik orkestra geçirmek üçin ilim gerek, şowut gerek, zihin gerek. Zähmetörlük gerek. Nurhal Mämmedowyň sazy Türkmen halkynyň aňyna, ýüregine siňdi. Biziň ýaşlarymyz gaty, merdemsi, batyr, ilmli, olar maksady okully, arzuçyl eserleriňizde, döredijiliňizde watan temasy baş tema bolmaly diýip bize Nurhal Mämmedow ölüm hatypym şonu bize ündü edýär. Şoň üçin biz häzir şu
beyik garaşlygymyzy, baky bir taraplygymyzy, milli liderimiz, gahrman arka dağlı gahrman serdarymyzyň alyp barýan işlerini wasp edip, ajaýyp aýdymlarymyzy döredýär. Weli muhatib onu 57 ýaşyna ýazypdyr. Birinji simfoniýasyny Mahtumul Pragy diýip. Şonu dinleýäňe başlarından eýýän skripler, violonçeller, şeyler batly başlaýan bolyn şu kadim 17-nji 18-nji asyrlar ýadyma düşüp gidýär. Mahtumul Pragyny fagot diýen saz uralyna beripdir. Fagot çalanna Mahtumulu gözüňe getirýär. Şo hemme dutardan gelýär. Halk sazlarynyň gelýär, halk aýdymlarynyň gelýär. Şonu dinleýäňe hemmesinde dutaryň owalyna. Dogry belleň, Türkmen halkynyň milli lider gahrman arka dağymynyň parahatçylyk sazy, dostluk, dogonluk sazy atly kitabyna hem dutaryň güýjüniň, dutaryň dünýäde ýanglanýan sesiniň ýokary derejedigini, ýagny şükür bagşynyň üstü bilen beýan edip açyk görkezdi. Elbetde gepleşigimiziň şu ýerine Orta Hünär Okuw Mekdebimiziň ýene-de talipleriniň sizden sorajak sowallary we mümkin bolsa dowam edäýel sowallar bilen. Men Aşgabat Malik Saad Orta Hünär Okuw Mekdebining 1-nji ýyl talibi Ýagmur Geli Franhammet. Halipa seçiler sorawym bar. Taýdur sazyň diýip tutulanyna ilki näme dörýär? Yani diýdim men Mahtumul simfoniýasy diýdim. Şonu öli muhatib 30 ýyllap ýazmandyr, pikir etip getipdir. Öwrenip getipdir Mahtumuluň dünýäsini, her bir goşgysyny öwrentir. Ýekije söýgü diýip roman söretdir. Men soradym, Alipa dedim, men 7 roman ýazdym bolyn. Siz näme üçin beýle Mahtumlyň sözlerini döretmäsiňiz diýende, men jogapkarçylygy duýýan edim. Siz ýaş diýdi. Siz batyrgy. Şol romanlarym häzirem aýdylýar, hemme konsertlerde aýdylýar. Şo taýda eseri döredüňle ilki Mahtumlyň öwrenip ketipdir. Şükür bagşy başlandan eýýäm. Şeýle çeşmejigi boyundan şükür bagşy atyny arkajygynda da dutary, oban adamlary ýeke gitme, yaragly gidel diýenler şükür bagşy aýdýar. Yarag bilen agam alyp bolmaz diýär. Men dutar bilen ýeke söz gidýär. Şo ýerde bir saz gidýändir. Orem Nurhan Mehmet şonu gözüňe tutup şeýle bolmaly diýip ýazýar. Şoň üçin bir eser döretjek bolsam, Beyik Pragy hem gahrman arka dağım diýip eserimi döredimne, gahrman arka dağımyň alyp barýan siýasaty bar. Indi şol ikisini seplemek üçin näýeli heň gerek? Batly, dogumly, batyrgay, merdemsi, watan söýüji heň gerek. Uwaz gerek. Çeket Ahmedimiň ýerini düşündigini şoňa begenýär. Simfoniýa döretjek bolsaň, ol ýa başga ýerli. Näde başlamaly? Soň on galany gidýär onuň. Onuň näde guturmaly? Näde simfoniýany üstürmeli? Ol kompozitoryň bilimine, zehinine, zähme söýerligine bagly bolup durýar. Indi şoň üçin eser döredňler. Şoň bilen ýaşap, şol eser özü dörýär. Şoň üçin ol halkyň aňyna siňýär. Halk onu kabul edip bilýär. Gaty zähme söýer bolmaly. Türkmen halky batlyk adamlar bilen öňe barýar. Milli liderimiziň, gahrman arka dağly gahrman serdarymyzyň siýasatyna, alyp barýan işine biz döredijek adamlary uly sarpa goýýar. Şeýle ajaýyp döwri, şeýle bir durmuşy, parahatçylygy, agzy birligi, watan söýüjligi bize peşkeş beren milli liderimize, gahrman arka dağly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýas. Milli liderimiziň, gahrman arka dağly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Ömürleri uzak bolsun. Belent başlary hemişe de aman bolsun. Köp sag bolun Halipa. Elbetde kompozitor bol birdiňe nota döredýän adamlar däl, olar seslerden bina bolýan mimarlardyr diýip bellenip geçilýär. Siziň hem alyp barýan awra ile asylly käriňizde mundan meýlegem ulul sünnükleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Ine mehmanlar, talipler şuň Kamilliň mekdebatly gepleşigimize gelip beren täsirli gurrunlaryňyz üçin köp sag bolsunlar aýdýarys. İşleriňizde, okuwlaryňyzda ulul sünnükler ýar bolsun. Şeýle ýaşy arzu umytlar bilen Kamilliň mekdebatly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny geçirip gutarýarys.
şu pursatdan peýdalanyp okamana, işlemene, öz kärlerimizin eýesi bolmana giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyza aýdýarys. Goý, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sag tutjan her bir tutumly işleri rowana ýollarda rowaşlyklara beslensin. Gepleşige alyp bardy. Türkmenistanyň Magtumul adynaky Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňeşiniň guramçylyk bölüminiň esasy hünärmeni Haýydowa Oguljahan.
Salam. Tarihi şanly, gahrman arka dagly gahrman serdarly mehriban adamlar. Biz sizin her biriňiziň asly halal maşgulajaklaryňyzda rızkal bereketin, agdy berligin, asudalygyň ýar bolmagyny arzulap, Aşgabat teleýaýlymy şeýle-de Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersiteti bilen bilelikde taýýarlanyp size ýetirilen taryhyň taripli ýolarak gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýarys. Gepleşigimiziň başynda şöhratly beýik taryhymyz bilen baglanşykly, medeni mirasymyz bilen baglanşykly şeýle ajaýyp gepleşikleri ýazgy etmäni döredip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin gahrman arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyzy aýtjarys. Mehriban adamlar, bugunky gepleşigimizi Türkmenistanyň gender deňligini dawaralandyrmakda alyp barýan siýasaty, zenanlaryň dialogy atly teýlek stoluň başyndaky söhbetdeşlik görünüşini taýýarlamagy makul billik. Biziň bu gepleşigimizde gatnaşan hormatly mehmanlar bilen sizi tanıştyrsam, biziň gepleşigimiziň bugunky mehmanlary Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetining Arheologiýa Etnologiýa kafedrasynyň muallimi Bekiýewa Arzu muallim, şeýle-de Tarih fakultetining 2-nji ýyl talebi Sapar Durduýewa Oğulsaray. Hormatly mehmanlar, sizi gepleşigimizde hoş gördük. Gepleşigimiziň başyny Arzu muallim siz bilen başlasak, bilişimiz ýalak berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň bir günnäger müçanamasy boýunça 2026-njy ýylymyz Bedew ýylky ýyl hasap edilýär. Hulşul münasibetli hem 2026-njy ýylymyz gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyny garaşdyk. Baky betarap Türkmenistan Bedew atly atmaradyň mekanyny ýylyp yglan edildi. Çünki bu senede halkymyz şanly garaşdyrlygymyzyň, ýani mukaddes garaşdyrlygymyzyň ýubiley 35 ýyllyk toýuny uly şatlyk, şowhun, zähmet üstünlikleri bilen barýar. Elbetde halkymyzda ýam gadymy döwürlerden bäri Bedew ata bir maşgalanyň bir agzat hökmüne uludan hormat goýup durlar. Bedew atlarymyz bilen bir näçe aýtgylar, dürdäni sözler emele gelipdir. Mundan başga da şol taryhymyzda Bedew atynyň sarpasynyň belen tutulýanlygyny biz şol gahrman arka dagymyzyň jowhar paýgasyndan syzylyp çykan ajaýyp eserlerini okanmyzda da anyk göz ýetirýäris. Elbetde Arzu muallim 2026-njy garaşda baky bir tarap Türkmenistan Bedew atly atmaradyň mekany ýylymyz hem ähli babatda uly bir zähmet üstünlikleri, beýik sepkitlere ýetiljek ajaýyp ýyllaryň biri bolsun. Bilişimiz ýalak berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň her bir güni uly şatlyk, şowhun, uly üstünliklere beslenýär. Häzirki wagtda ýurdumyz dünýäde bir iqtisadiýetde, siýasatda gazanýan üstünlikleri bilen birlikde medeniýetde ýetilýän sepkitleri bilen ýa-da bolmasa biziň gadymy ýol ýöreliglerimizde bir ýa bolmasa gadymy döwürde hem jemgyýetimiziň bir esasy bir sarpalanýan, bir mukaddes insan hökmüne garayan bir enelerimize sarpa goýmak ýa bolmasa häzirki zaman türkmen jemgyýetinde zenanlaryň bir döredüjilik işi bilen zähmet çekmegi, olaryň bir hak hukuklaryny goralmagy, çağalygy, eneligi goramak bilen baglanşykly halkara derejesinde hem hyzmatdaşlyklar, netijeli işler ýola goýulýar. Ine biziň bu gepleşigimiz hem Türkmenistanyň gender deňligini dawaralandyrmakda alyp barýan siýasaty, zenanlaryň dialogy diýip bir söhbetdeşligi bir taýýarlamak makul birlikde. Ine häzirki wagtda gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna bir zenanlaryň bir döredüjilik işi bilen zähmet çekmekleri, olaryň bir ýürüte türlü hünärlerde bilim almaklary, türlü hünärlerde, wezipelerde işlemekleri üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Arzu muallim, siz hem
Türkmenistan'ın gender deňligini dabarallandyrmakda alyp barýan syýasaty, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek ugrunda alınıp barlayan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň bir hökmünde, şeýle-de gahrman arka dağymyzyň, arka dal gahrman serdarymyzyň, dinanlaryň bir jemgyýetdäki, ykdysadyýetdäki, syýasatdaky orny berkitmekde edýän tagallalary hemde Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda gender meselesi boýunça tejribe alşmak, bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmekde gazanylýan netijeler barada bizi seredip oturan iýleşlerimize gurrun beräýsiňiz. Dogry belläp geçdiňiz Molim. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe, ýani ata-watanymyz Türkmenistan döwletimiziň her bir güni toýdur bayramlara, şaly senelere beslenýär. Türkmenistan döwletimizde ýylyň-ýylyna münasip at takmak, münasip şygar bilen atlandyrmak asyrly däwründe, ýani gahrman arkadamyzyň belent başlangyçlaryny durmuşa geçirýän hormatly prezidentimiz hem özüniň alyp barýan içeri we daşary syýasatynda Türkmenistan döwletimizi, ýurdumuzy dünýä tanıtmakdan halkara derejetindäki at awraýyny belent derejelere götürmek ugrunda bir näçe işleri durmuşa geçirýär. Ýani şu ýylmyzda hem at takylmakda 2026-njy ýyl garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew watly at muradyň mekany diýip ýylmyzda at berilmeginiň hem taryhy wakalara bay boljaklygy, ýani bedew bilen deňeşdirilmegi hem ýöne ýerden däldigi, ýani bedewiň bir ösüşli ýoluny Türkmenistan döwletimiziň batlyk adamlary bilen deňeşdirýärligini belläp nyktap geçýärler. Elbetde türkmen maşgalasynda dinanyň tutýan orny, gymmaty dogrusunda pederlerimizden dowam etip gelýän asyrly ýöregeler bugünkü günde her bir maşgalada, ýani türkmen jemgyýetinde hem saklanyp gelýär. Dinan maşgala diýilende ýa nesil dowamaty gödöňüne gelýär, mukaddes käbelerimiz gödöňüne gelýär. Elbetde şu zatlaryň özü hem türkmen jemgyýetinde, türkmen maşgalasynda, dünýä halklarynda hem dinana berilýän hormatyň, sarpanyň uludygyny halkara derejesindäki alınıp barlayan durnukly ösüş milli maksatnamasyna laýyklykda hem biz aýdyn göz ýetirip bilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň durnukly ösüş maksatnamasynda 2022-nji, 2050-nji ýyllar üçin kabul edilen maksatnamanyň 2022-nji hem 2028-nji ýyllar üçin durnukly ösüş maksatnamasyna laýyklykda, ýani alınıp barlayan işlerde göz öňünde tutulýan meýnamalaryň 5-nji maksatynda hem ýürüýte gender deňligi barada aýdylýan zinalaryň at awraýyny mertebesini saklamak, hak hukuklaryny goramak, olaryň mümkinçiliklerini giňetmek ýaly ýani işler göz öňünde tutulýar. Şol bir wagtyň özünde gender deňligi Türkmenistanyň konstitusiýasynda hem öz goraglygyny saklanyp gelýär. Ýani Türkmenistanyň konstitusiýasynda laýyklykda hem biziň ýurdumyzda erkekler bilen aýallaryň arasynda ýani deň hukuklaryň goralmakly, olaryň işlemäge, din jalmany, durly ýerlerde zähmet çekmäni, bilim almany, şeýle-de saglygyny berkitmek ýaly işler deň hukukda goralýar we durmuşa geçirmekde hem deň mümkinçilikleri eýedir diýip Türkmenistanyň konstitusiýasynda hem bellenip geçilýär. Ýurdumyzda gender deňligini saklamak we gender syýasatyny dawarlandyrmak boýunça alınıp barlayan işler garaşsyzlyk ýyllarynyň eýem öz göz başyna gaýdýar. Ýani garaşsyzlyk ýyllarynyň başlap senalaryň hukuk ýagdaýyny goramak, olar kanun esasynda goraglygyny üpçün etmek, hemde dürli jemgyýetçilik syýasy durmuşynda gatnaşylýan işlere çekmek ýaly asyrly işler garaşsyzlyk ýyllarynyň bäri münasip dowam etdirilip gelýär. Ýani Türkmenistan döwletimizde 1996-njy ýylda aýallaryň gatnaşmaklaryna hukuk kemsitmeleri aradan aýyrmak boýunça ýürüýte şo konvensiýa goşulmaklygy hem ýöne ýerden şol bir wagtyň özünde 2009-njy ýylda onuň goşmaça tesvirnamasyna hem Türkmenistan döwletimiziň ýakynan goşulmaklygy ýöne ýerden de eýam şu zatlaryň özü hem ýani Türkmenistan döwletimizde gender syýasatynyň dawarlanýandygyny ilki başlanýyşlardan bäri, ýani Türkmenistan döwletimizde garaşsyzlyk ýyllaryndan bäri gender syýasatyna aýratyn ünsürip halkara derejesindäki alınıp barlayan tesvirnamalary, ýürüýte beýannamalary ýa-da bolmasa konvensiýalary hem işçen ýagdaýda goşulup gatnaşýanlygyny aýdyn şaýatlygy edýär. Türkmenistan döwletimizdäki gender syýasaty bilen baglanşykly alınıp barlayan işlerde ýürüýte 4-nji bütün dünýä maslahatynyň hereketleriniň Pekin platformasynyň maksatnamalarynyň kabul edilmegi şol bir wagtyň özünde ýani alınıp barlayan işlerde 2015-nji ýylyň 10-njy aprelinde hem Türkmenistanda gender deňligi boýunça we aýallaryň hukuklarynyň hemde mümkinçiliklerini giňeltmek baradaky meseleler wagtynda Birleşen Milletler Guramasynda düzüm birligine ýerine ýetirji geňeşine saýlanmaklygy hem ata watanymyz Türkmenistan döwletimizde dinalary goýulan hormat
uluduğunun aydın beýany bolup durýar. Aýallaryň we erkekleriň deň hukuklaryny we deň mümkinçiliklerini üçin edilmekde döwlet kepilikleri hakynda Türkmenistanyň kanuny gender deňligini üçin etmekde, onu durmuşa geçirmekde hem ýakynan ýardam berýär. Şeýle-de onuň düzgün tertipnamalaryny ýerine ýetirmekde Türkmenistanyň ilatyny durmuş taýdan gorama hakyndaky kodeksine laýyklykda döwlet tarapyndan ýürüte zenallara berilýän mümkinçilikler hem uludur. Şol bir wagtyň özünde ýani zenallarymyzyň jemgyýetiň islendik bir puwdogunda rahmet çekmekligi, din jalmaklygy ýa-da bolmasa olary ýani Türkmenistan döwletimizde ýürüte bir enelik ruhsatynyň berilmegi, enelik ruhsatynda wagtynda ýürüte iş orunynyň saklanyp galmagy şeýle-de durly ýerlerde rahmet çekýän ýa-da okaýan ýani zenan maşgallarymyz 2 sagat görnüşinde çağa imitlendirme mümkinçilikleriniň berilmegi, döwlet edarasynda işleýärligine we işlemeýärligine seretmeden çağalara ýürüte kömek pullarynyň berilmekligi, zenallarymyza goýulýan sarpanyň ünsüň aýdyň beýany bolup durýar. Şol bir wagtyň özünde zenan maşgalanyň gadyr gymmatynyň uludygyny, ýani nesillerimiz dowamatynda aýdyp gelýän rowayatlarda, tymsallarda, gurrunlarda beýan edip gelýän maglumatlarda hem biz göz ýetirip bilýär. Zenalarymyzyň hukuk goraglygyny üçin etmekde Türkmenistanyň kanunlarynda hem de jemgyýetçilik syýasy durmuşynda möhüm orny eýleýänligini biz ýürüte geçirilýän forumlarda hem göz ýetirip bilýär. Ýani ýylyň-ýylyna asylly däwe öwrülen eýäm Atawatan Türkmenistan döwletimizde zenalaryň hak hukuklary barada, gender deňligi barada tegelek stollaryň gurnulmagy ýa-da bolmasa ýürüte ýygnanşyklaryň we forumlaryň geçirmekligi zenan mertebesiniň türkmen jemgyýetinde hem aýratyn üns berilýärligini, türkmen maşgalasynda hem gadyr gymmatynyň zenan maşgala goýulýarlygy baradaky çykyşlaryň beýan edilmegi, şol bir wagtyň özünde hem watanymyz Türkmenistan döwletimizde belli ýaş aralykda ýani olar bilen ýürüte bir gurrundaşlyklaryny geçirmegi, zenan maşgalaryň maşgala ýagdaýlary barada, maşgaladaky tutýan orny hem de hal ahwallaryny soramak, olar bilen ýürüte bir ýani düşündiriş işlerini geçmek ýa-da bolmasa terbiýeçilik ähengdäki duşuklary geçirmek ýaly öz owasynda il arasynda tanalýan zenalarymyza aýratyn hormat görnüşinde ýürüte wagaz nesihat duşuklaryna hem şolaryň çağırılıp gatnaşylmagy, olaryň bir berýän öwütlerini, pentlerini ýaş nesilleri getirmek dogrusunda hem bir näçe işler alınıp barilýar. Häzirki zaman jemgyýetinde zenalaryň orny durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlyk östürmek barada halkara maslahat awada milli syýasatçylyk zolugunda geçirildi. Şo ýerde hem ýürüte zenalaryň häzirki zaman jemgyýetinde tutýan orny barada, olaryň alyp barýan işleri hem de öňde goýan maksatlary barada hem ýürüte şol daşary ýurtlardan gelen wekillerimiz hem ýani özleriniň öz döwletlerindäki zenalara berilýän ünüs hem de aýratyn hormat dogrusunda, mümkinçilikleri dogrusunda, şertleri dogrusunda hem giňişleýän şol forumda çykyş edip beýan edip geçdiler. 2025-nji ýylyň 10-njy dekabrynda häzirki zaman jemgyýetinde zenalaryň orny durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlyk östürmek, halkara maslahatlary geçirmek boýunça hem ýani awada milli syýasatçylyk zolugunda forum geçirildi. Şonda hem ýürüte zenalaryň häzirki zaman jemgyýetini tutýan orny dogrusunda ýürüte nutuklar hem de çykyşlar dinlenildi we her bir döwletiň ýani zenalaryna berilýän ünüs, ýeňillikler, kanun esasynda goraglygy, mümkinçilikler hem de şertler dogrusunda özara pikir alşdylar we zenalaryň bir türkmen jemgyýetinde dünýä halklarynyň durmuşynda hem tutýan orny barada bir näçe çykyşlar hem dinlenip geçildi. Hereketleriň milli meýilnamasyny işlenip taýýarmak we durmuşa geçirmek baradaky ýürüte Pekin guramanyň hem de hereketleriň platformasynyň 30 ýyllyk münasibetli hem alınıp barlan işler dogrusunda giňişleýin durulup geçildi. Bir näçe maşgalalar bilen ýani gurrundaşlyk, söhbetdeşlik geçirilip şo zenal kemsitmeleriň öňnäs şäherleri barada hem Türkmenistan döwletimizde ýürüte Türkmenistanyň zenalar birleşmesiniň yerli wekilleri tarapyndan hem guramaçylyk işleri hem alınıp barilýar. Türkmenistan döwletimizde gender deňliginde ýürüte başlanýyşlarynda gözden tutilýän meýilnamalaryň esasynda institusional mehanizmlary pugtalandyrmak, zenalaryň ykdysady hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmekden hem de syýasy jemgyýetçilik ugurlarynda zenalaryň gatnaşmagyny hasem ýokarlandyrmakdan ibaret bolan işleri gözden tutilýär. Şol bir wagtyň özünde hem reproduktiw saglygy gorama hakyndaky ýürüte punkt hem ýani Türkmenistanyň durnukly ötüş maksatnamasyna girdilmegi hem ýöne ýerde
eden däldir. Yani bunda saglygy goramak, erkek adamlar bilen deň derejede olaryň hem saglyk ýagdaýyny denan maşgalaryny diketmek, şol bir wagtyň saglyk ät ýaşyndan düş mümkinçiliklerinden hem peýdalanmak, hak hukuklarynyň girdilmegi ýa-da bolmasa Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakynda kodeksine laýyklykda olar iş üçinçiligine gözegçilik etmek, hünäre ugrukdurmak ýa-da bolmasa mümkinçiligine göre yani iş şertleri bilen üçin etmek ýaly oňoýly şertlerde öwretmek we döwlet ýolbaşçylarynda ýa-da bolmasa beýleki syýasy jemgyýetçilik durmuşyna hem işçen gatnaşmak ýaly işler hem Türkmenistan döwletimizde kanun esasyndan goralyp kepillendirilýändigini bellemek zerurdur. Elbetde şu zatlaryň ählisi hem gender siýasatyny dawarlanýanlygyny Türkmenistan döwletimizde hem dinan maşgallaryň erkek adamlar bilen deň derejede zähmet çekmäne mümkinçilikleriniň bardygyny hem döwlet işlerinde işleýän hem işiň beýleki görnüşlerinde zähmet çeken bilimde, ykdysadetde, medeniýetde, sportda, ýani jemgyýetçilik syýasy edaralarda zähmet çekýänleriň hem agla we böleglerini dinan maşgallaryny bellemek gerekdir. Yani bu zatlaryň ählisi hem Türkmenistan döwletimizde dinan maşgallara bilýän ünsün hem de hormatyň aýdyň nişany bolup durýar. Dinanlara zähmet çekmäne, işlemäne, döretmäne, ilm dörejilik işlerle meşgullanmagy mümkinçilikler döretip bererler üçin gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarmyda sag bolsunmyda aýdýaryn goý gahrman arkadamydyň, arkadaly gahrman serdarmydyň jalary sag, ömürleri uzak, il, ýurt, behbitli, döwlet we umuma adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri rowaşlyklara weslensin. Sağ olun, arzum bolyn beren täsiri gurumlaryňyz üçin, ýa hakykatdan dogry bellek geçdiňiz taryhyň gatlaryna bir altyn harplar bilen ýazylan 2025-nji ýylymyz halkara parahatçylyk we anaşmak ýylymyzda Awaza milli syýahatçylyk zowlagyny Türkmenistanyň hökümetiniň şeýle-de Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň bilelikde guramagyny häzirki zaman jemgyýetine denanlaryň tutýan orny durnukly ösüş maksadyna ýetmek uğruna halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek adly halkara derejesinde maslahat ýokary derejede geçirildi. Elbetde şol maslahatda Oguljahan Atabaýew şol maslahatda gatnaşyjylara ýüzlenip bir ajaýyp türdäni söz aýtdy-da, egerde 10 ýyllyklar üçin parahatçylyk gurmak isteseňiz, onu çağalary teriýe beriň. Egerde asyrlar boýy parahatçylyk gurmak isteseňiz, onu zinanlary gollaň diýip ajaýyp bir türdäni setiri aýtdy-da. Elbetde şol sözüň aňyrsyna üns berenmizde türkmen halky gadymy döwürden bäri ene mertebesini, zinan mertebesini apalap bir hormatlap gelen halk muňa tarih hünerini bilim alýan talip ýaşlarymyz ýa bolmasa professor moýlumlarymyz ýurdumyzyň çägindäki bir näçe taryhy meden ýadygärlikleri öwrenenidi. Şol ýadygärlikleriň bir dinan maşgalalaryň atlary bilen baglanşykly bolmagy. Mysal üçin Daýa Hatyn kerwansaraýy, Törebe hanymyň aramgäki, Pul Hatyn köprüsi, bularyň ählisi şol gadymy döwürlerde dinanlara bir türkmen halkynyň bir uly hormat goýanlygynyň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Elbetde şol uly üstünliklere beslenip geçilen şol gender deňligini dawarlanýan bir ajaýyp maslahatyň çäklerini halkymyzyň bir medeni mirasynyň bir dünýä ýüzüne ýaýwanlanmagy, biziň däp desturlarymyzyň, gymmatlyklaryň bir nesilden nesile geçip biziň günlerimize gelmegine bir zinanlarymyzyň bir uly ähmiýetiniň bardygyny bir suwd edýän zinanlarymyzyň bir on barmagynyň hünäri bolan keşteçilik sungatyna değişli, halçylyk sungatyna değişli ýa bolmasa zinanlarymyza niyetlenen bir şaý sepleriň şol maslahatda şol zinanlarymyz bilen baglanşykly bir zinanlarymyzyň bir on barmagynyň hünäri bolan hallarymyzyň, el keşdelerimiziň ýa bolmasa vergärçilik önümleriniň şol maslahatda sergilendirilmegi zinanlara goýulan sarpanyň we zinanlaryň biziň jemgyýetimizde tutýan ornunyň ören uludygyny şaýatlyk etdi. Sağ olun, arzum bolyn beren täsirli gurumlaryňyz üçin geljekde size de ýaş nesillerimize bir ilim bilim öwretmekde alyp barýan asylly moýlumçylyk käriňizde elmydama üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu etjäris. Ogulsaray söhbetdeşligimiz siz bilen dowam etdirsek, bilişimiz ýalyk türkmen halky gadymy döwürden bäri enelerimize uly sarpa hormat goýupdyrlar. Olar bilen baglanşykly bir näçe dürdäni setirlere üns berenmizde hem munyň şeýledigini
göz ýetirýäris. Mysal üçin türkmenlerde bir şeýle aýtgy we ata söz hikmet, ene söz rehnet. Gyýy edebi, iyil edebi, gyýzy öý sultany öý diýen ýaly dürdäne setirleri sersalanmazda hem maşgalada umuman türkmen halkynyň bir jemgyýetde zenanlary, gyýy çağlary ul hormat goýulýanlygyny, olaryň edep terbiýesiniň bir maşgalanyň iň esasy ýagdaýlarynyň bir hökmünde kiçilikden berýänliginiň aýdyň sultnamasy bolup durýar. Bu barada Gahrman Arkadağymyzyň Jöwher paýgasyndan tyzylyp çykan Ene tagzym mukaddeslige tagzym adly ajaýyp kitabyny okanmazda hem ene mertebesini ýa bolmasa maşgalada enanyň bir maşgalanyň bir esasy tün bolup durýanlygyny anyk göz ýetirýär. Ine ogulsaray siz hem gepleşigimizde Gahrman Arkadağymyzyň Ene tagzym mukaddeslige tagzym adly eserini zenan sarpasynyň belen tutulmagy, şeýle-de taryhda uly işler bitilen zenan şahsiýetlerimiziň atlarynyň bir ebidileşdirilmegi dogrusyny ýyleşlerimize gurrun beräýsiňiz. Hawazly hamol siziň belleşiňiz ýaly her bir halkyň öz oşly milli aýratynlygy bolýar. Türkmen halkynyň hem milli gymmatlyklarynyň ensemesi özüni görkezýär. Şolaryň başynda hem türkmen halkynyň öz milli gymmatlyklary barada söz açsak, türkmenleriň gadymdan ýagny ganynyň gelýän nesilme-nesil ýaşamyny dowam edip gelýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň asyrly ýörelgeleri, hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary netijesinde behişli bedewlerimiziň at awraýy, şan şöhrady bugün dünýä dolýar. Ahaldäki bedewlerimiz türkmen halkynyň milli gymmatlygy hökmünde, her bir türkmen öýüniň ýaraşygy, tutumly toýlaryň bedew hökmünde gelýär. Hut şunyň bilen bagylykda da 2026-njy ýyl garaşsyz Baky bitarap Türkmenistan bedew watly atmyradyň mekany atly şygary geljekde ýurdumyz üçin nähili gowy işlerini tutulýanynyň alamaty hökmünde bellenlik geçilýär. Mundan başga da ýellen ýuruk ahaldäki behişli bedewlerimiz türkmen halkynyň kuwatynyň ösdürmekde ýa-da bolmasa her bir türkmen raýatynyň çekýän zähmetiniň nişany hökmünde bellenlik geçilýär diýilip aýdylýar. Insany erkin ýaşadýan, bagtly edýän, belentliklere ýetirýän güç watan söýgüsüdir. Watan söýgüsü bolsa maşgaladan başlanýar. Maşgalanyň esasy ojagy maşgalany mehremmilligi, sadalygy, edepbilligi, asyrlylygy bilen görüm görelli bolýan mehriban käbelerimiz döwletdürlügiň nişanydyr. Hut şunyň bilen bagylykda da Gahrman Arkadağymyzyň Ene tagzym mukaddeslige tagzym atly ajaýyp eseri bize görüm görelli bolup durýar. Men yer gelenne şu ajaýyp eserden bir rowaýat barda söýçesem melýär. Şol rowaýatda şeýle diýär. Ýer döwürlerde bir ýaş ýigit bolupdyr. Onuň edýän işi ırskaly döwleti has hem wagtyň geçmegi bilen artyp başlaýar. Bu işleriniň has hem gowy ýola goýulmagy netijesinde şu mehriban käbedin hem ýadyndan çykarypdyr diýär. Ahyry şol ýaş ýigidiň paltasy daşa derýär we owalarynaky bir danaň ýanyna barýar. Ol danaň ýanyna baryp ol şeýle ýüzlenýär. Meniň edýän işim hiç uğruna bolmaýar diýär. Dana oňa ýüzlenýär, ýüzüne seretýär ýaş ýigidinde şeýle diýär. Sen ýüzüňdäki nur gidipdir. Sen iň soňky gezek öz mehriban käbäň haçan gördüň diýär. Şonu ýigit bolsa bir mundym durýar da özüniň hem ýadyna düşmeýär. Iň soňky gezek haçan käbesini görüp gaýdanlygy. Ýanky danaň sözü bilen ýigit öz önüp ösen dowlan kulbesiniň ýoluny tutýar. Şol kulbe baran ýagdaýynda hem mehriban käbesi oturanmyşyn. Ýigit mehriban käbesiniň ýanyna baryp enesiniň dyýyna çökýär. Enesi bolsa onuň başyny mehir bilen sypalaýar. Ýigit enesine şeýle ýüzlenýär. Mehriban käbem, men seni nädip razy edeýin diýär. Ol bolsa ogullyýar. Men saňa bir käse bereýin. Şuny enes ýüdünden dolduryp gelseň, men saňa razylygym bererin diýär. Şonu ýigit beýenip käsäni eline alýar da enes ýüdünden doldurmagy gözdegine çykýar. Ýöne ol ýigide hiç bir ene ırskyndan kesip enes ýüdüni dolduryp bermeýär. Şu rowaýatda bize näme düşündirjek bolýar? Mehriban enelerimiziň nähili mukaddesligi, ýaşaýyşyň gözbaşylygy barada Mehriban Gahrman Arkadağymyzyň Ene tagzym mukaddeslige tagzymatly kitabyny bize giňden açyk görkezýär. Türkmen taryhynda pederlerimiz zenanlarymyza uly syla hormat sarpa goýupdyrlar. Zenanlarymyza olar maşgalanyň gözbaşy ýa-da bolmasa mehirli ene, ihlasly ýan ýollaş hökmüne garapdyrlar. Munyň netijesinde hem hut şuňa şaýatlyk edýän türkmen edebiýatyndaky Ağa Ýunus Perini ýa-da bolmasa asly Harezmli bolan Beýik Seljuk türkmen döwletiniň hökümdary Togrulbeň aýaly Altynjan hatyny ýa-da bolmasa masagetlaryň şadenany Tumar şany
Könürgünç Türkmen döwletiniň hökümdary Gutlu Temir'in aýaly Törewe hanymy biz aýdyň mysal hökmüne getirsek ýalňyşmar diýär. Döwürlerde türkmen halkynyň bir edermen şadenanlar bolup taryhyna has hem ulu goşantylary goşanlygy bize şul şahsiýetlerden aýdyň mysal hökmüne bolýar. Türkmen beýik taryhly halk. Beýik taryh bolsa beýik şahsiýetler öğretýär diýär. Şol şahsiýetleriň esasyna ýene bir şadenanlaryň arasynda Şahir Zenani Mahesti'ni biz mysal getirip bilýäris. Mahesti beýik Türkmen Seljuk döwletiniň hökümdary Sultan Sanjaryň döwürdeşi bolupdyr. Şol döwürde Mahesti birnäçe rubagylary Sultan Sanjar taryplap birnäçe goşgulary ýazyp bellek geçen Şahir Zenanlarymyzyň arasynda görkezmek bolýar. Şonda Mahesti şeýle berilýär. Şahym peleksen üçin Bagdatyn eýerledi, külli şalan içine bir seni tarif etdi diyen goşky seterleri bilen şol döwürde Sultan Sanjary beýik şahsiýet hökmüne tariflap geçipdir. Zenanlarymyza uly hormat goýup, olaryň ýurdumyzyň ösüşlerine münasip goşmaklygy üçin ähli şertler döredip berýän hormatly prezidentimiziň ene mukaddesligini başyna täjeden gahrman arkadaşymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Men hem şu pursatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara okumaga, öwretmäge, bilim almaga uly mümkinçilikleri açyp berýän hormatly prezidentimiziň gahrman arkadaşymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklara beslensin. Sağ olun oğul sıray beren täsiri gurrunlaryňyz üçin ýangaty dogry bellek geçdiňiz. Elbetde gahrman arkadaşymyzyň jowher paýhasyndan syzylyp çykan ene taqdim, mukaddeslige taqdim ajaýyp kitabynyň özü gönnen-göni biziň maşgalamyzyň bir sütün hasaplanýan, öýümüziň bezegi ýaraşy hasaplanýan bir enelerimize goýulýan tarpadan nişan bolup durýar. Elbette häzirki wagtda gahrman arkadaşymyzyň bu ajaýyp eserleri dogonlyk halklaryň hem diline terjime edilýär. Ýagny bu kitabyň birnäçe dillere terjime edilip dünýä ýüzünde hem dawaralanýar. Bilişimiz ýalyk biziň medeni mirasymyzyň, gymmatlyklarynyň bir dünýä ýüzünde ýaýramagyna hem biziň enelerimiziň ören uly ornu var. Ýagny häzirki wagtda dünýäniň iň iri halkara guramasy bolan Birleşen Milletler Guramasynyň ilim bilim medeniýet meselesi boýunça ýürütüleşdirilen guramasy ýagny UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasyny goramak konvensiýasynyň çäklerini biziň birnäçe maddi däl gymmatlyklarymy esasana zinanlarymyzyň bir el hünäri bolan keşteçilik sungaty, halaçylyk sungaty tutuş dünýäde bir ikrar edildi. Elbetde bul nipis gymmatlyk Türkmen zinanynyň bir kalbynyň gözelligi, çekýän ihlasy, zähmetiniň netijesi bolýar. We bul gymmatlyklara dünýä ýüzi hayran galýar. Elbetde häzirki wagtda oğul sıray bir ýaşlarymyzyň bir dünýä derejesinde alymly, bilimli, tehnologiýalardan bir baş alyp çykýan bir kämil hünärmenler bolup ýetişmegine bir dünýä tejribesini alşmak bilen baglanşykly hem hyzmatdaşlyk ýoly goýulýar. Ene muňa mysal edip aýtsak, biziň Baýry Ýokary Okuw Mekdebimiz bolan Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiňde medeni miras geçmişden geljek UNESCO kafedrasy hereket edýär. Tarih fakultetinde hereket edýän bu kafedranyň çäklerini professor molimlaryň, talip ýaşlaryň gatnaşmagyna dünýä ilmini öwrenmek we dünýä derejesinde biziň medeniýetimiz öwrenmek bilen baglanşykly almusul maslahatlar, duşuklar ýygyderli geçirilýär. Häzirki wagtda gahrman arkadaşymyz bir ýaşlarymyzyň bir dünýä derejesinde ilmli, bilimli bolmaklary üçin birnäçe strategik meýilnamalar kabul edýär. Muňa mysal edip aýtsak, ýurdumyzda bir bilim ulgamyny, ilim ulgamyny ösdürmek bilen baglanşykly ýurdumyzda ýani Türkmenistanda ýokary hünär bilimini ösdürmekligiň 2026-njy 2050-nji ýyl üçin strategik meýilnamasyny kabul etmek hakyna karara gol çekdi. Elbetde bu ýene bir ýoly ýurdumyzda bir bilim ulgamyny bir geljegi nazarlaýan bir ilmi esasy ul üns berilýänliginiň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Elbetde halkara derejesinde bilim ulgamyny ösdürmekde we dünýä tejribesini ornaşdyrmakda we tejribeli hünärmenler taýýarlamakda, ýagny medeni miras geçmişden geljek UNESCO kafedrasynyň hem ören ul ähmiýeti bardyr. Ine şol guramanyň hem çäklerine ýaňy bir söhbetdeşligimiz hem Türkmenistanyň bir gender deňligini dawarlandyrmakda, Türkmenistanyň bir alyp barýan syýasaty, dinamlaryň dialogy diýip atlandyrylýar. Elbetde şol kafedranyň çäklerine hem ilmde bir iş bitiren beýik zinanyň
insanlar bilen baglanşykly bir şol kafedranyň çäklerine hem ylmamal maslahat bir gyz taliplerimizin bir gatnaşmagyna geçirildi. Elbetde bu ýene bir ýoly häzirki wagtda hem ýurdumyzda ylym ulgamyny, medeniýeti, sungaty ösürmek bilen birlikde ylymda uly gyz galyran dinan şahsiýetlerimiz hem sarpalanýar. Muňa döwlet siýasatynyň esas ileri tutulýan ugrularynyň biri bolup durýar. Muňa mysal edip aýtsak, akylly şäher Arkadağ şäherine Saçly Dursunowa adynak ýürüte Lukmançylyk orta hünär okuw mektebiniň hereket etmegi, oňa da bir ylymda uly gyz galyran beýik dinan şahsiýetimizin adynyň goýulmagy munyň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Ýa-da bolmasa häzirki wagtda bir watansyjy nesiller terbiýelep ýetişdirmekde, ýa bolmasa watan öňünde bir watanymyzyň ösüşine ösüş goşýan erkekler bilen diň derejede zähmet çekýän zinanlarymyza bir zinan kalby ordeniniň dakylmagy Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağı Gahrman serdarymyzyň bir aňyrdan ýelýän ýol ýörelgelerimiziň bir häzirki döwrüň talabyna laýyklykda münasip dowam etdirilýändiginiň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Ogul Suray size geljekde bir watanymyzyň ösüşine ösüş goşjak bir saýlap alan hünäriňiz boýunça bir kämil hünärmen bolup ýetişmeňizi tüýsüreňden arzu etýärim. Mehriban adamlar şu pursatdan peýdalanyp Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağı Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, il ýurt, döwlet ähmetli tutumly işleri rowana ýollarda rowaşlyklara beslensin. Mehriban adamlar, taryha münasip, taryhy söhbetdeşiklerde duşýançak hoş sag bolun. Gepleşigi alyp bardy. Magtumladynak Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmenistanyň taryh kafedrasynyň molimi Züleyha Melaýewa. Sag bolun. Dünya Welletisiýal kampaniýasy günnelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlar, telewizorlar, egneşik ýuwjy maşinlar, şeýlede ýokary hilli hojalyk tehnikalaryň bir näçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary ýurdumyzyň dukanlaryndan satyn alyp bilersiz. Tisiýal
Paytahtymada dowam etýän hyzmatdaşlyk we ösüşatly köp uğurly halkara fergi wakalara baý boldy. Halkara fergi eklimumy ösüşüň üpçün edilmegine, dünýäniň durly ýurtlarynyň arasynda ýoly goýulýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň işçileşdirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Garaşsyz, hemişelik bir taraf watanmadan ykdysadyetiniň ýokary depkinini ösmegini üpçün etmek we işçiň maýy goýum siýasatyny alyp barmak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasaga ulandyrmak bilen baglanşykly meseleleri hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna alınıp barlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birine urly. Bu bolsa umum ösüşüň möhüm şerti hukmuna kesitlenenler. Yurdumuzda giňgerimli döwlet maksatnamalary, milli we sewit bähwitli ýeri taslamalar, ýergiderli durmuşy geçirilýär. Bu bolsa berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň milli maksatnamasyna keskitlenen wezipeleriň degişli derejede amala aşyrylmagyna giň ýol açar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimizin tawşyrygyna laýyklykda ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň degişli hukuk bünyady döredilýär. Onun halkara ülümlerine laýyk gelmek bolsa, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen durly ugurlar öz içine alýan gatnaşyklary ösdürmekde döwrewap amatlyklary üpçün edýär. Bu ugurun kanunçylyk bünýadyny daşary ýurtly maýadarlar üçin yeňillikler we kepillikler gödöňüne tutulýar. Ferge ýurdumyzyň we daşary döwletleriň ýeri karhanalarynyň ýüze golaýynyň gatnaşmagy dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökümine ikrar edilen Türkmenistan we ýurdumyzyň işewil düzümleri bilen gatnaşyklar ýoly goýmaga bolan gyzyklanmalaryň ýergiderli artýanynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Halkara ferge gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly taraplar bilen özara bähwitli hyzmatdaşlyk ýoly goýmaga ýurdumyzyň hususy önüme nurjylarynyň işewirlik mümkinçilikleri bilen tanışdyrmagy önükdirlendir. Paytahtymyzda geçirilýän halkara fergetine dünýäniň durly ýurtlaryndan köp sany kampaniýalar gatnaşýarlar. Durly ugurlar öz içine alýan fergede görkezilýän gymmatlyklar, enjamlaşdyrylan diýwarlyklaryň görnüşleri degişli ugurlar bilen gyzyklanma bildirýän wekiller üçin hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmekde ähmiýetli gollanma we hyzmat edýär. Paytahtymyzyň erkin dörüjlük mekanynyň meclisler jaýyna Adalet gazetiniň redaksiýasyny guramagyny, köpçüliklerin habar berişleri işlerleriniň wekilleriniň ilim, bilim hemde dörüjlük işgallerine gatnaşmagyna edebiýatçy alim Mäti Kösaýewiň doglan günüň 120 ýyllyk münasibetli dörüjlük duşu geçirli. Duşukda tanymal edebiýatçy alim Mäti Kösaýewiň manily ömür ýoly, ýeti tebiň zekeni bilen nusgaw edebiýatymyzy gadymy eserleri bilen öwrenmekde bitiren nusgalyk işleri bar edi. Döwrümizde belli alim mollumlar eden täsirli çykyşlary çäre gatnaşanlarda uly täsir galyrdy. Çykyş edenler Gahrman Arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiziň tagallalary bilen şöhratly taryhymyzy, meşhur şahsiýetlerimiz, milli mirasymyz giňden öwrenilýänini, şol sany alim Mäti Kösaýewiň hemde onuň ömür ýoly we ilmi işleriniň gymmaty dogrusynda beläp geçdiler. Şonuň ýaly hem büyük alimiň türkmen edebiýat ilmine galyran ýyzy häzirki zaman türkmen jemgyýetinde uly orny eýe bolup durýanyny belenildi. Çykyş edenler alim Mäti Kösaýewiň ilmi işleriniň aglaby böleginiň türkmen nusgaw edebiýatyny öwrenmeklige başlanýyny beläp geçdiler. Çykyşlarda 2026-njy ýylda Mäti Kösaýewiň doglan günüň 120 ýyllyk şalyny seretiniň giňden belenilýänini bellemek bilen alymyň ömrüni we ilmi işlerini öwrenmek üçin Gahrman Arkadamyzy hemde döwlet başçylygymyzyň tagallalary bilen giň ýol açylanyny bu ýysan bilen belediler. Belenşi ýaly zekini alim türkmen halkynyň taryhy, edebiýaty, dili, etnografiýasy, türkmen toprağynyň geografiýasy we türkmen ady bilen bagly bolan äkli meseleler bilen gyzyklandyr. Ol öwrenmäge ustad bolmak bilen bir hatarda hiç açan hemmelerden öwrenmäge utanmandyr. Ol ýöneköy daýhandanam, işçidenam, çarwadanam, mollumdanam, hatda okuwçysyndan öwrenmäge aýyp bilmändir. Ensiklopedik alim diyen adalan Mäti Kösaýew Türkmenistanyň tebigatyny, geografiýasyny, etnografiýasyny, owu hojulugyny, aýgun hasabyny, ýyly öwrenmek, tebigatyň sirlerini, köni türkmen oýunlaryny, türkmen sady we başlar hakyna maglumatlary ýokary derejede bilýän adam hökmüne tanapdyr. Onuň äkli ilmi işleri, durly makalalary giň halk köpçüligine niýetlenenler. Gahrman Arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiziň şöhratly taryhymyzy, meşhur taryh şahsiýetlerimizi, milli mirasymyzy öwrenmäge döredip berýän müküçülükleri aýratyn bellälik kılar. Türkmen edebiýatyna, şol sany dünýä edebiýatyna öňjöýli goşan alimlere, ýazgy şahylarymyza döwlet derejesinde hormat syla goýulýar.
berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne türkmen halkynyň müň ýyllyklaryň ýaňyna siňdiren taryhy, medeni ýadygärlikleri, meşhur şahsiýetleriniň dörüjlügi hemde edebi gymmatlyklary gaýtadan dünýä ýüzünde uly gyzyklanma döredýär. Bir yerde sesler häzirki döwürde ýaş nesilleri watançylyk, insanperwerlik ruhuny terbiyelemek, ýaşlarda şöhratly pederlerimiziň asylly ýörelgelerini, gadim mirasy söýgü döretmekde döwlet derejesine ägirdili ähmiýet berilýändigini buýsan şulen belediler. Sesler merdana halkymyzyň baý medeni ruh gymmatlyklarynyň, gadimy ýol ýörelgeleriniň, milli medeniýetiniň, sunugutynyň, ajap öwüşgünleriniň many mazmunyny ýylçyna wagt etmekde mundan meýlek hem haz joşguny işlejekdiklerini inanardylar. Dürüzlük duşuğuna gatnaşanlar halkymyzyň beýik şahsiýetlerini öwrenmekde geň güýçlükler döredip berýän milli liderimiz Gahrman Arkadamdy hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzy alkyşlaryny aýtdylar. Türkmenistanyň şekillendirýän sunuwaty ýene bütün dünýä saglyk güni munasip etdi. Halkyň saglygy döwletiň baýlygy atly serginiň açyş tabarasy boldy. Bu ýerde çykyş edenler garaşlyk ýyllaryna ýurdumyzyň lukmançylyk alymyny ösdürmekde, ilatyň saglygyny goramakda uly üstünlikler gazanyldy we beni sepitleri ýetirildi diýip bellediler. Bellenşäl saglyk döwlet maksatnamasynyň hereket etýän ýyllarynyň içinde ýurdumyň saglyk goraş we dermatiyanagat puwdagy görlü bestirmelik derejeleri etdi, özgördi. Yurdumuzda ilatyň saglyk ýagdaýy hassa gowlandyrly. Adam ömrüniň dowamlylыgy artdy. Saglyk goraş düýpli özgertmäge gönükdirilen döwlet kanunlary we katylaşdyrjy namalar işlenip düzüldi. İlatyň arasynda sagdyn durmuş sörgüsini giňden ornaşdyrmak arkaly keselleriň öňüne almak hem de olary aradan aýyrmak işine oňyn netijeleri gazanyldy. Bizim uzak gelçegi nazarlayan ötüşlerimizin ve maksatnamalarımızın hasıl bolmagy, raýatlarymyzyň sagdyrlygyna, sagdyn jemgyýete baglydyr. Ýurtumyzda iň gymmatly baýlygy hasaplanýan adamlaryň jan saglygyny gorap saklamak, sagdyn nesilleri kemale getirmek, döwlet siýasatynyň baş uguryna öwrüli. Şeýle çykyşlarda bellenşäl, döwlet başçylarynyň aýratyn üns bermegi netijesinde häzirki döwürde Türkmenistanyň sport bilen meşhur bolýanlaryň onuň muştaklarynyň sany barha artdy we jemgyýetimizde onuň ähmiýeti ýokarlanýar. Sportu östürmek we ýurdumyzda sagdyn durmuş sörgüsini berkerar etmek meselesi baş maksat edinýän döwletimiz ýurdumyzda sportuň we köpçülikliň beden terbiýanyň östürilmegi babatda zerur şertleriň döredilmegine, köpçülikliň sport bilen raýatlaryň aýratyna çağalaryň, yetkinjekleriň, ýaşlaryň işeň meşgullanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Sergä gelenler bu ýerde belli suratkeşleriň döreden eserlerine syn etdiler. Bu eserlerde suratkeşler güllüýän diýarymyzy, ajaýyp tebigatymyzy, şeýlerde saglyk we sport ulgamlaryna ýetilen üstünliklerimizi şekillendiripdirler. Sergide esasan hem sagdyn durmuşy, döwletimiziň adyny dünýä beli etýän türgelleriň kesibiniň bir pursatyny janlandyrýan halipa suratkeşleriň nakkaş we grafik eserleri ýerleşdirilipdir. Eserlerdäki görnüşlerde esasan hem sport bilen meşgullanmak arkaly adamlarda sagdyrlygyň we ruh bertleriniň döredilýändigi, fiziki işleňligi artdyryp hereketiň gözelleşýänligi baradaky pikirler tomaşaçylaryň ünsüni çekýär. Döwletimiziň beýik geljegi halkymyzyň bagtyar we sagdyn durmuşy bilen berk baglanşyklydyr. Berkrar döwletimizde ýaýbanlandyran giň gerimli ähli özgertmeleriň durmuşa geçirilýän toplumlaryň maksatnamalaryň esasy maksady halkymyzyň bagtyar we sagdyn durmuşy üçin ýerur bolan şertleri döretmäge gönükdirilendir. Raýatlaryň saglygyny, halkymyzyň awatarçylygyny goramak goýdypy hemişe döwletimiziň üns merkezindedir. Saglyk döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmeň çäklerini, ýurdumyzda saglyk goraş ulgamyny düýpli döwraplaşdyrmaga, degişli döwrap düzümini döretmäge, ilata halkary ölçekleriň derejesinde ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlaryny ýetmäge gönükdirilen özgertmeleriň toplumy amala asyrly. Şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän Gahrman Arkadamyzyň we döwlet başçylarynyň jarlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, alyp barýan işleriniň rewasyklary wesilenmegini bu ýere ýygnanlar, uly joşgyn bilen aýtdylar. Paýtagtymyzdaky 133-nji orta mekdepde Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Molla Murtadyna kitapxana şahamçasynyň guramagyny, halkyň saglygy döwletiň baş baýlygy atly wagt nesihat şäheresi geçirli. Bu ýerde söz söýlenler milli liderimiz Gahrman Arkadamyň peşkeş beren sport we saglyk barada kitaplaryndan ugur alyp, sagdyn durmuş ýörelgeleri we saglygyň gyryw hasaplanýan arasyçylyk barada durk geçdiler.
Şeýle-de çykyşlarda bellenşýär her ýylyň 7-nji aprelinde giňden bellenip geçilýän bütün dünýä saglyk güne bagşlanyp geçirilýän çäreler biziň jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgesiniň işleň ornaşdyrylmagyny, beden terbiýanyň we sportyň wagt edilmegini we ösdürmegini, bu ulgamda halkara hyzmatdaşlygynyň puwtalandyrylmagyny gönükdirlendir. Şunda bu çäreleri raýatlaryň köpçülikligiň gatnaşmagynyň üpçün edilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Çünki döwletiň ileri tutulýan durmuş wezipeleriniň biri halkyň saglygy barada alada bolup durýar. Yurdumuzun türlü künçöklerini dünya ülümlerine laýyk gelýän döwrüwa passahanalar, saglyk merkezleri, şifaxanalar gurulyp, olaryň kämil, ýokary hili enjamlar, lukmançylyk awzalary bilen üpçün edilýär we bu urda ýeşdejek ýokary bilimli kämil hünärmenler taýýarlanylýar diýip bellädiler. Şeýle-de çykyşlarda bellenşýär milletin saglygyny gorumak, döwletiň durmuş siýasatiniň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistanlılar beden terbiýe bilen meşgulanmaga giňden çekmäge, ruh taýdan kämil, beden taýdan sagdyn nesli şolsany ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamaga gönükdirilen düýüpli oňyň özgörtmeler üstünlikli amala aşyrylýar. Turgullarymyz halkara sport ýarışlaryna garaşsyz hem beýtarap Türkmenistana münasip wekilçilik edýärler. Şeýle hem çykyşlarda ziýanly, yaramaz endiklerden daşly durmak we durmuşda duş edýän noksanlyklaryň öňüne almak bilen bagly çykyşlara da giň orun berildi. Aýratynam çykyş edenler ýaş nesillerimiziň arasynda bu barada giňişen wagt nesihat duşuklaryny geçirmek babatda bellediler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyna, raýatlaryň bagtyar ýaşamagy, beden we ruh taýdan sagdyn bolmak üçin döwrüwap ýaşaýyş durmuş şertleri öwredilýär diýip çykyş edenler nykdylar. Sport we sagdynlyk ýörelgeleriniň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğruny öwrülmegi halkymyzyň ömrüniň goraglylygyny üpçün etmek ýaly asylly başlangyçlar bilen utgaşýar. Häzirki galkynç döwrümizde beden terbiýe, sport we sagdyn durmuş ýörelgelerini ösdürmek babatda ýaş nesillere gollaw bermek döwlet maksatnamasynyň özüni düzýär. Bellenşýär ýurdumyzyň durly künçöklerine saglyk merkezleriniň, sport toplumlarynyň, şifaxanalaryň, ýynjalyş merkezleriniň, saglyk öýleriniň, sport mektepleriniň gurulyp bolanmagy berilmegi jemgyýetimizde sagdyn durmuş öpçün etmekde möhüm ähmiýeti ýedir. Saglyk döwlet maksatnamasy adamlaryň saglygyny berkitmekde, keselleriň öňüne almakda. Iň esasanam ýurtda insan ömrüniň dowamlylygyny uzaltmagy üçin etmekde esasy ýol ýörelgeleri kesitledi. Bu ýerde bolan çykyşlarda şular dogrusyna man mazmuny beslenen gurun edilip, ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgesiniň rowatlanmagy üçin beýik özgörtmeler durmuşa geçirýän milli liderimiz gahrman arkadamyza hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözler aýdyldy. Qarastal, Baqı beýtarap Türkmenistan Bedowata Atmiradyň mekany ýylyna volleybol boýunça Türkmenistanyň kubogy uğruna tamamlanan ýarış sportyň bu görnüşi ýurdumyzda meşhurlyga eýe bolanyny görkezdi. Volleybol boýunça ýurdumyzyň kubogy uğrunaky ýarışyň jemleýiji duşugy jan köýürleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Ören gyzykly geçen ýarışda ýagşyly Kakayfadynaky Halkara Nevzat Üniversitetiniň topor ýeňiji bolup kubogy ýeledi. Bu ýagdaýyň dowamly häsiýeti ýurdumyzyň her bir künjegini köpçülikliň beden terbiýany gurşap almagyna aýratyn ähmiýetlidir. Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň Milli Voleybol Federasiýasynyň gurulmagyna geçirilen ýarış usatlary ýüze çykardy. Häzirki günlerde geçirilýän ýarışlar türgönleriň tejribesini artdyrmagyna ýardym etýär. Ýurdumyzyň talyplerinden düzülen oglanlar we gyýylar ýygyny topary Özbegistanyň Samarkand şäherine aprel aýynyň 9-ndan 15 aralygyna geçiriljek universiýada hem gatnaşar. Ihlas erjellik belen sepketleriň başlangyjydyr. Şu häsiýetleriň voleybolçularymyza mahsus bolmagy üstünligi üpçün eder.
Erid vatandaşlar, mehriban illeşler, paytahtımızın adını götürýän Aşgabat tele aýlymy şu günlükçe öz işin jemleýär. Watan wasby dillerimizde süýgüsi hemişe kalplarymyzda bolsun. Gahrman arkadagymyň, arkadagly gahrman serdarymyň saýasynda sag ýatyp aman turun. Giyjäňiz rahat bolsun.